Salam hormatly watandaşlar. Şugun 2024 ýylyň 20 ýanwary hepdeniň şenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanalyna. Şu çykyşymyň temasy Türkmenistanyň Maliýe ministrliginiň habar berişine görä pul ýetmezçiligi we Türkmenistanyň we Gurbanuly aldygyny pul berýär. Genim şu temany gowy seyret geçelim. Mundan başga da men size bir näçe maglumatlar berjek bolýan. Hormatly watandaşlar, her gedek men çykyşym başlandy. Egerde ýol boýunça video gelýän bolsa, men şunu size görkezjek. Öňkü sapar men tejen diýip bir videony görkezdim. Tejen däl ekeni. Häzir bolsa men şu tejen Mara tarap barýan ýoluň videosyny görkezdim. Hem bir minut. Ene şu videomy arlyp hormatly watandaşlar, häzir internet bolsaňyz ýanky ýollar her bir tyrnyňy ýol bolup gidýär. Şol ýaly ýollar elbet o ýerde gatylykda sürüp bolmaýar we gatylykda sürsem hökman bir awariýaň üstünden barýar. Men şu zatlary näme görkezýän? Ine hormatly manya arkada milli lider şu zatları görýändir we şoňa ýetirýändirler. Ine şu ýollary gaçalt ýagdaýda düzeltmeli. Ine şoň üçin men şu videony ýanky görkezýän. Hormatly watandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edelim. Ine Türkmenistanyň Maliýe ministrliginiň habar berişine görä, Türkmenistanyň pul ýetmezçiligi bar. Hökümetde işleyen adamın yanvar aýynyň aýlyklaryny %100 ýap bolanok. Sebebi pul ýetenok. Fevral aýynyň bermeli aýlygyny yanwardakydan bermek kyn bolar diýip ýanky Maliýe ministrligi kabinet ministrine raport berýär. Şu ýagdaý giýdejiler pes, pul ýok, gurban ulam pul göldi. Hemmelerden ýanky hemmere zadany berýär, buyruk berýär, pul tapyň. Firmalar tapyň, investisiýa tapyň, bize pul berek. Döwletler bilen gurlaşyň diýip ýanky mydyň ýoluşyna haýş edýär. Her ýerdäki ýyçhanalar ýanky döwletler bilen gepleşikler geçirip biznesmenler tapyp ýanky şu problemleri çözmek üçin hereket etmeli. Ine şu ýagdaý men size ýene bir maglumatlar öküden ruhsat berdiňiz. Şu ýerde maglumatlar. Ine Türkmenistanyň bergisi näçip Türkmenistanyň bergisi bar diýen Ünferin ine hormatly watandaşlar, Türkmenistan bergide. Ine Ünferin bolsaňyz şuň kunna şoç üýtkäpdir Türkmenistanyň 54 milliard 980 milyon dolar bergisi bar. Ýöne hakykatdan ham Türkmenistanyň bergisini hiç kim bilen ok. Bu gildiň maglumat. Halkdan hem gildiyarlar, hatta kabinet ministrde hem ýerde gidýär şu maglumatlar. Diňe Serdar we Gurban Berdimuhammedow ýanky uronýar. Bunu Goskomstat bilýär, ýöne hiç kime beren ok maglumatlary. Ne şu maglumatlary biz bilmeli, näçip ine Ünferin bolsaňyz şu ýerde ýanky görkezilýär. Hormatly watandaşlar, 54 milyard 981 milyon beri bar. Şoňam adam başyna 8722 euro dolar düşýär. Diýmek, egerde döwlet öz bergisini berilmese, onu ya sen territoriýaň alar ya da biz ýanky teýgalyklarını satmaly ya da biz her adam 8772 dolar şol bergileri tölemeli. Kiçik çağan bolsun, ulu adam bolsun tapagy ýok. Şol adam möçlerini hataplanýar şol hatlar. Ine şu ýaly
İkisinin atalı oğul ikisi kezzaplar Türkmenistan batırıp kaçkı däse ne biz şonu hökman suratda döwlet Türkmen döwletini saklayacak bolsak biz şu belgiler bermek. Näme berýär? Mesela üçin Kırgızstan belgesini bermän territoriýasy berdi. Täjikistanda da şol problemler gidip dur. Sirsap bolmagy şu zatlardan bergi diýmek Gatarda şoň üçin bir etmeler. Ne şu bir saytda şeýle diýär, ikinci saytda ine şörde de görkezýär 49 milyarda bolay. Pardon. Şörde ýanky milliardlar okuduk ýöne şörde WWP'nin ýanky umum öndürilýän serwislerin, harytlaryň Türkmenistanyň pul aýlanýan umumy girdijilerin şol umumy bergin şu girdijilere görä prosent stavkasyny görkezýär. Şu ýerde Türkmenistanyň 8% ýa men başga bir sayt tapdym. Şu ýerde 11% aldy diýerler. Внешний Türkmenistan не превышает 11%. Egerde biz Türkmenistanyň girdijisini mysal üçin 8 ýa-da 12 milliard dollaryň ýani töweregini alsak, şu 11%-ın umumy ýani WWP'den geçen noktada WWP 12 milyar 8 milyarda bolay umum girdijiler eksport import we salgytlar hemme zatlar goşsak men takminan 18 milyarddan 22 milyarda hasap etdim. Şoň 11%-dy mysal üçin 4 milyard 2 milyard bolup biler. Biz toşno biz anyk bilemzok Türkmenistanyň WWP'ni ýani öndürilýän serwisi we önümleriniň dolar bahatyny bilemzok. Manatda ba. Bular bara manady käwat 3 ýardan oynýar, käwat 10 alyp 20-den çalşýar. Yaman kyn mesele. Şoň üçin bular maglumatlary ýalňyş diýip Türkmenistanyň berýän maglumatlary bütün dünýäde ýalňyş diýip halkara международный fondy şu maglumatlar ulanmaly, o onam şeýle diýdi. Şoň üçin şu maglumatlar belli däl. Biz näçe bergil şu kunny ony masal üçin 4 milyarddan 80 milyarda çeldik bolar. Ortaça 45 50 milyard. Biz bilemdik. Kyn mesele. Muny halk bol biz hakymyz bar. Türkmenistan prezidentiniň kabinet ministriň ýoldaşy Serdar Berdimuhammedow şonu talap etmeli. Näçe Türkmenistanyň bergisi. Şular hökman suratda halka ýetirmeli. Türkmenistanyň sadasy ine ýylyň jemlenýär. Türkmenistanyň sadasy şunça, ýani bergisi şunça, giýdijer şunça, çykdyjer şunça diýip ýani görkezmeli. Ony manatda görkezerler, on manady biz gödüňe tutulmaly bilemdik. Şu ýagdaý ine indiki tema geçelim hormatly vatandaşlar. Şol ýagdaý belgiler boýunça. Indi ýene bir size bir kiçik video görkezjek bolýan. Türkmenistanyň Alaýtada Aşgabatda aýal gyýylar ul marketlere girip eşi ogurlaýarlar, haryt ogurlaýarlar. Şol ogurluk gaty köpeldi. Şol aýal gyýylardan näçe siz şunu edýäňiz diýip sorulsa, olaram diýe ul marketleriň arkasyna kezzap ministrler ýa ul wezipeli adamlar dur. Biz aljak şolardan aljak diýär. Bizim işimiz ýok, bizim giýdejimiz ýok, söwda etjek bolsaň bir pul gerek, olam bizde ýok, biz çağırmaz, reklamary bizim çağırmadan kösenýär. Zat diýip ýanky şu işleri şolar edýärler. Käbirler ýöne ogurluk edýär, ýöne käbirler hakykatan durmuş ýanky ıhtibarlary, durmuş ýanky mejburly. Ine ünsüriň polisler näme diýär? Polisler şeýle diýär. Biz namys edýäs, utonýar şolar baryp, ýani eşiklerini barlap, şo aýal marketlere girip aýal gyýylar barlap. Bizim işimiz däl, biz onun üçin iş beremzok diýerler. Prokuratura diýär, maňa arda ýazylmady, menem işim ýok. MHM gullugy bolsa bize aktivistler howlap ýördi. Bizim düýüne işimiz däl diýip ýanky gyra çekilýär. Umman şu ogurluklar gidip dur. Olam näme adamlarda pul ýok. Bazılara baran oklar, bazılara az adam bar ya, pul ýok. Baranlarına da bir zat ogurlajak bolýarlar, gün görjek bolýarlar. Öň ýadymyzda bolsa ogurluk ogurlarda gadyryna çel ogurlaýarlar. Indi bazılarda marketlerde şu başlady.
Aşgabatda da ýagdaý gaty kyn. Gelin meze bir sany videoňy öküleýin. Size bağlarım yapayım. Sereyim, korkulayım, yedim, yakalamıştır. Adam yok, kandırdı. Hiç şey değil. Koreyanın ağabeyler açık katıcı bakayım, yana adam yok. Kovulunca, zaten şöyle ya, adam yok. Bu mani kendi gayırlar, adam neler diyeyim. 4 tane adam olmaya, gelin müşteriler, gelin bir de diyeyim. Ine hormatly vatandaşlar, söwda giden ok adam ýok diýär-de zeren ýarar. Men düşünýän zerenine sebäbi ine başga videoňy görelim. Merhabalar, kopyama şu an. TikTok'ta seyredeceğimiz, görüyorsunuz, düzenleyici ilverdi, görüyor, ilerleyen, teyze görüp başlanlarım vardı, doğru mu? Hem bana da bir dikkat haber etmek istedim. Kıyılar, münevce bir kayver koyuptuk, bir ay bolanlar ya bolanlarla bu suça bozup kabralaşmıştı, böyle. Şimdi kıyılar, gelinler, Müslüman doğumlar, ne mi diysek hem de Müslüman benneleri. Tämen şu sesini köpürleýin, kyn görmesem, bir minutdan görün. Men şu sesini köpürleýin. Merhabalar, kopyama şu an. TikTok'ta seyredeceğimiz, görüyorsunuz, düzenleyici ilverdi, görüyor, ilerleyen. Senin şol aşağı videoda oğurluk okudýar. Näil oğurluk bolýar video. Teyze görüp başlanlarım vardı, doğru mu? Hem bana da bir dikkat haber etmek istedim. Kıyılar, münevce bir kayver koyuptuk, bir ay bolanlar ya bolanlarla bu suça bozup kabralaşmıştı, böyle. Şimdi kıyılar, gelinler, Müslüman doğumlar, ne mi diysek hem de Müslüman benneleri. Oğurluk etme. Şolat neçe gerek bolsa da gayrat edin gelinde aydın yani men zadım bizim zadımız oğurlamamak. On diýjek bolýanym gyýlarja. Bu birinji gedek däl biz bara her gedek goýma ınsamy çatmady bir de ay borlagy ay bolýar ay adam maskar hada men hemme biýjany goýar edir soň neçeni gayrat edip görseň sağlagy çatdy sözlerini dinlemäge soňda biýjany goýar. Ýöne gyýlarjan, mehriban, musulman, genneceler, uly ýaşly aýallar, ýaşly gelinler, her hil görüşüm gördük. Käbiriniň daşyna teresen ogranyndan özüne oraya insan eline telefon. Käbir görsen pahyýja, "Vay men hiç keselim aşa gennecedam, hiç gözümden gidenim." Sebäbi şoňa bir öz gelen ýerinden berdik bireýmeli. Gyýnanny alsak ýany diýip itlenýär eýde. Aptana da şeyle çağa, yaş çağa çıkma. Hey utanmaýarmy gennece? Yarın ýar çağa öwreden terbiýäňmiş. Oğurluk mu sen terbiýä, berýän terbiýä? Aptana da bir sarýagy, gelme garaýagy, daýaw gennece. Utanmaýarmy? Yumruk ýaly çağa berýän terbiýäň şomy? Bilmeýäňizmi Allahdan izin bar men sadakam bolsun diýen. Bar bugy sadakasy bol. Bar ogy eýlep üçin sadaka bolmaýar. Ýöne Allahyň dergahına baranyňda sen üçin o sadaka bolmaýar. Mehribanlar düşünün bir dada. Oğurlamak en erbet hadi biýjekmi goýar. Birlikde 14 öýme. Ondan 20 öýme. Ondan 25, 85, 55. Yo Allah jansın Aliýaňa da Allah jady keselet bize berýär. Allah jany müňde şükür. Allah jany şükür edýär. Öňler haram bolsun. Ýöne yo indi Allah oňla hasapdaşar. Onu biz diýdik agy TikTok goýmalydyk etmeli bekme häzir rykmda şol men bilýär adamlara gip bolsa bolýar. Ýöne mehriban genneceler, şo gennece eger sen men görýän bolsaň, bilýän bolsaň, biz şu an iň ýokary geçen gidiş bolýar.
Doğru değil mi? Vermeli yerlere verdik, aytmalı yerlere ayttık. Hudaýa şükür parahat döwletimiz var. Oğurluk varsın, cenayet işler var. Bermeli yerlere berdik, aýtmaly yerlere aýtdyk. Bu diňe korrupsiýa edip meselen çözük bolýar. Ya bu sosial tragediýa. Bu ýanky bir adamyň oğurluk ýanky isleýän zat däl. Bu biziň halkymyzyň içinde uly sosial problemalar var. Näil problemalar? İşsizlik, problemalar çağaňy ýanky iklep bolan. Problema var çağaň okuw gitbilenok, gowgeýin gitbilenok, okuwda gowgeýin gitbilenok, çağagyň beýlik çağadan kim almajak bolýar? Sen çağını beýlik çağlaýar iýdirjek bolýan. Sen iş tapyp, işläp şunu etbilýän iş bolmansaň, ýanky şu ýaly bir kanunçylyklara gitmeli bolýar. Ondan başga da problemalar var, sosial problemalar, ahlak taýdan biziň ýanky halkymyz peselli, moral taýdan gaty pese düşdi. Oňdaşyndan korrupsiýa hem ýerde ugurluk, korrupsiýa, paraxorluk, bu bir şeýler ösdi bolýan, şu zatlar aýyp zatlar. Şoň üçin ine şu hary tatýan gyýlaram bermeli ýere berdik diýär. Bular diňe pul berip ýanky öz şirketini ýöredýärler. Beýle bolmaly. Biz pul bermeli, ofisialny kaýdyn berdim, biz pulny bereli. Erteki gün torap bolýar. Eger kagyzy ýöne baryp bermeli ýere berip bir ýerini ýanky aryň aljak bolsaň, men pikirimçe ol eýýäm näde goýarlar. Ogurlugam gowy däl bilýän. Edil şu gyýlaryň arkasynda ul berip adamlar barmy ýokmy bilemek. Ýöne şoň misaly beýleki marketlerdaky ýaly zatlar bolup geçer. Şu ýerde de ogurluk bar, o ýerde de ogurluk bar. Magazynlarda, marketlarda ul ogurluk gidip dur, aşgabatda öden. Adamlar ogur bolsa gelene mecbur ýagdaýda şeýle bolýar. Ol ýagdaýlar şu ýagdaý biz gellik. O ýagdaýlar diňe ösür, onu saklap bolmaýar. Polis bilen saklap bolmaýar, prokuratura bilen saklap bolmaýar. Onun alajy ýok. Şu meselelerin çözükleri näme? Birinji, iş ýerlerini tapmaly, ikinji, sosial problemalar bar adamlar mysal üçin enatasy işlemek ýa diňe ejet bar, ýa diňe kakat bar, çağlar köp, ýa enatasynyň ýet çagat bar. Ine şoňa hökümet sosial pasobeler bermeli. Diňe çağlar däl, maşgala. Ýewropada ýaly işçilik üçin pasobe bermeli. Adam bolsa bermeli. Ine şol az pulu bunu ýaşap bilýär. Adam ogurluk edip gelýänler ýa kanun bozup gelýänler problema aljak bolýanlar ýöne mecbur ýagdaýda ine şu zatlar. Ine şu zatlar hiç kim üniteren Türkmenistandan sosial guluklar onun hiç mümkinçiligi ýok. Olar eger çözjek bolsa da mümkinler şol ýa şu meseleleri çözmegine. Mu bilim ministrligim çözüp bilmeýär, mu hiç kim çözüp bilmeýär. Üniteren Türkmenistanda pul ýok. Hökümet işgärlerine şonuň aýlyklaryny ýanwarda %100 ýap bolanok. Ine şu mesele çözülenok, ol ýanky sosial problemalar ýa adamlaryň işsizligini ýa da pasobelerini çözer ýaly. Şoň üçin bu zatlara geň görmeliler. Biz hemmemiz ine şu ýaly Türkmenistanda bolýan katastrofanyň sosial, ýa ykdysady, syýasy, içki-daşky, ekologik we beýleki katastrofalaryň şahidi bolup durýar. Şoň üçin biz birimizden gat görmeliler, biz hökümetden soramaly. Şuny näme bize getirdiňiz, düzedin diýip. Yine de o yöneceler dikkat gelip alıp bilersiňiz, ýa-da durup bilersiňiz. Gayratın kamera var, kameradan korkma. Yok, mesele de var ya. Özüm nerede var ya diye. Arayın gel tutma. Orta. Hele yanıp kalsın. Özüm nerede var ya diye. Şey diyede var ya. Sayılar var ya. Bunam şeydim ayır ya. Bunam şey diyede. Ali bak onu pakete dık ya. Hadır hemmesini görködürün. Hadır videosunu ama. Diğerini koyuyor. Ben kıynanan zaten ne dediysene. Doğru mu değil mi? Attığını şunu yap çağı. 6. 5. kılar çağı. Belyen terbiyesi şu. Başka bir gelin var. Yaşacık gelin gıy. İrtidadı gül yarcık. Stolun üstüne tutardı. Stolun üstüne tutuş öyme de o var. Şeyle öyme. Meryem tutardı. Stolun şeyle öyme. Kıyıda
gelinler yerde öýme dökülme ura ogurlup dikkenler skitka sıganok öýmeler saylap alın ap ön ogurluklar beýdip nemesini açmadyk. Ogurluk kadrçy. Beýdip açmadyk goýan şu gelek gelnejek sebäbi biz bara 3-4 gerek gelip ogurladyk. Bir yerden bir zatdan bara 3-4 kere şey bıçak bilen urlara şon ýaldy hedi bide. Sinmeýär, şondan satyp alan puluň geneti jam sinmeýär. Haramyňa ýarar. Nädip alyp şo pul soganyňy bilmeýär. Sen derin dök ala dedip gurlap şey Şudatlar adana her kim elinde var ýogyny goýýar. Her bir sowda şeýle. Diňe men ýa, diňe bu da. Her kim elinde bar bir jaý satyp goýýar. Bir zadyny mellek ýerini satyp goýýar. Birini maşin hökman bir ýerinden kesip tutap goýulyp oň üstünden bir 5 manat Allah goýulýar. halal kazanjynan ýydyp Halal kazanýarlar, Allah kazanmaýarlar. Allah kazanýan kıdaşy siňel ogul. Halal kazanýany kısyňga hawa alli, olally bulally ýöne Allah jany keseler berdi. Allah jany şükür. Bunu goýmalam da biz bunu mähtäjem däşi video boly. Sizin görünümde de mähtäşdi. şonu alýanyňyzy bilýänmizi aýtjak bolýar. Şol awa ogurluk Düýbi şol. Siz gelip eýle beýle gurlap eýdip alyp gidip olar ýaly hedilik ýok. Aýallygyň hormatly, mehriban, owurlaň dykkadyna şu sözler. awa. Bilinmeýän röýdük Emme kösenmä. gayraty da İýanyňy dördülmeýän röýdük kösenmä. Alanyň Yok, soň nesimiz var. Allah jany şükür. Ogurluk cinayet edenlerin izin tutýarlar. Daýa şükür. Prezidentiň saýasyndan. Ondan soňra öýdüm. Kösenmä bilmem. Gayraty Inserin Hudaýa şükür gözel ýa ýurdumyz bar, hemme zat gülýärli. Onu näme video ýapýar? Ogurluk bady. Şu iki ortada bulan aýdýan zady, inni kaýan zady birinji aýdan zadyna diňilen. Türkmenistanyň uly katastrofa. Ine şonun ogurluk bolýar. Bu ýal video ediniň bilen o metren çöp bolmaýar. Näme sebäbi ine video etdiň de näme şol adamyň ogurluk edýän adamyň ýagda ýüklenmi? Elbetde ýok. Elbetde ýok. Muny ine Türkmenistan prezidenti ünsürmeli. Şu meseleni çözmeli. Özünün arkada şäherini atları, itleri, pişikleri, köşkleri olmalarla atları ünsürmelerle adamları ünsürmeli. Yani şu meseleni çözmeli. Hatta inni öňde baýa şabatda da şu problemleri dörep başladı. Men size aýtjak bolýan Türkmenistan ýurt bolup ýykyldy. Ol kartinka Watan programmasyny seyretme. Watan programmasy hiç wagtdan dogry habar bermedi. Hatta Gurbany Berdimuhammedow öz öýünde Watan programmasyny görnok. Diňe o teleradio kampaniýanyň programmalaryny görýär. Şo ýaly bizim milli liderimiz. şu video posta da like koyun. Hemme kişi yayrasın, hemme kişi görsün. Hemme sewda Hormatly watandaşlar, biz çykyşymy dowam edeli. Ine şu ýaly videolar gelýär Türkmenistanyň köp video gelýär. Men hemmesini görkezlemok sebäbi iberýän adamlar bar ýa-da görkezmediýän adamlar bar. Magzynyň ýanky öz hojaýynlary görkezýär. Derdini ýakwaýdy. Men düşünýän orlar. Ogurluk gowy däl. Ýöne bu problema bir videoda çözülmeýär ýa bir men çykyşymda çözülmeýär. Şu zatlar hökümet şunu alıp çözmese ýa hökümet şu ogurlayan adamlar başka şertler döretmese hiç şu zatlar dölmez. Gelin biz gepleşime dowam edelim. Gurbanoğlu häzir Türkmenistanda kriz bolan soň, pul bolman soň, hiç kim Türkmenistanda pul bermän soň, Gurbanoğlu İçhanyň ýolbaşçylygyna we konsulluklara buyruk berýär. Biznesmenleri, investorlar tapın, kampaniyalar tapın, pul gerek, pul tapın, näme etmeli bolsa edinge daşyp kampaniyalar Türkmenistana getirip işledin diýerler. Biznesmenleri Türkmenistana getirin, obyektler, zavodlar, gursunlar diýip, Ilaytada Türkiýanyň İçhanatyň ýolbaşçylygyna we başga konsullugyň ýolbaşçylygyna başçylar edýär. Barın Türkler tapın getirin diýip. Türkmenistana 32 ýyl dowamında bir topar firmalar iş bitirdi. Şonuň 40 bölegi öz pulunu alman ýa-da şonuň pulunu wagtynda bermän ýa-da olary düýünden ýa-ni Türkmenistana deport edip
Türkmenistan öz ýa-ni şertnama borçlaryny etmeýän öz awraýyny gaçyrdy köp ýerlerde. Elbetde käbir ýerlerde öz bahatyny galdyryp 30% alyp o zaman şol ılalaşman soňundan onu kok goýberýär. Egerde öz bahatyny gurulýan zat bolmasa şöyle 30% firma ya kampaniýanyň gidiş bagy bolsa olar soňuna şel eder we pullar ýeterdi. Bir topar milyardlap, 100 milyardlap bir topar gerekmejek zatlar guruldy. Ine şol gerekmejek zatlaryň bahalary galdyrylyp Türkmenistanda 5 vilayetdäki zatlary diňe bir vilayetde gurdular. Hakyky pula gurulan bolsa şol Aşgabatyň gurulan jaýlarynyň ýarty beýlik vilayetlerde de gurulmaly. Oğurluk bolan bahalar ummasyz uly bolan şöyle de ýa-ni Berdimuhamedowyň we Niýazowyň gurulşyk biznesi bolan ne şeýle boldy. Urwanyň gurulşyk biznesi boýunça men aýdaýyn. Türkmenistanda gurulşyk etmäne gelen biznesmenler gurulşyk edenlik 30% predaplata berin. Biz binalary gurup başlaly. Soň ýa-ni şertnamaň esasyna galan tölen diýip gelýärler olar. Ýöne gurwanyň we serdar bulara tersini diýär. Bizde pul ýok, olar mümkinçilik ýagdaý ýok. Siz şertnamany getirin, näme ýatsaňyz ýazyň, näme gursaňyz gurun. Biz gol çekeli. Ýagny şol şertnamaň bahatyny 30% galdyryn. Biz gol çekenmede siz getirip berin bize. Bizim paýymyzy. Soň gurun ýuwaş-ýuwaş hökümet töler we gidejiňizi alarsyňyz diýip şola aýdýar. Ene şol Türk biznesmeni indi gurwanla inanman allar köse diýerlerde pulumuzy alýada hasaplaşyk iden okdyp gaýtyp gurwanyny serdardan ýa-da şoň wekillerinden gaçýarlar. Bizim pulumuz ýok diýip. Şo ýagdaýa getirdi. 2012-nji ýylda Türkmenistanda Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheri bilen Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäherleriniň aralykda hereket etjek ýokary tiýdikli otlar üçin täze demir ýollary gurmak meýilleşdirildi. Gurwanyň pikirçe ýakyn wagtda Atamrat, Imamnazar we Gazaçak Şahynem Daşow ýollarym gurulmaly we Amderýanyň üstünden Türkmenabat Farat demir ýolunyň köprüsini gurmak meýilleşdirilýär we çalt ýagdaýda gurulur diýip 12-nji ýylda şonu aýdyp geçdi. Ine men size bir saýt görkezýin. Şu özüň aýdan saýty bar. Serdim arkadaşlar. Yani şu saýtda Türkmen portaly berýär, Türkmenistan berýär. Şu ýerde şu ýokary tiýlik demir ýollar, olar näme bolýar? Mysal üçin öňkü Sowet demir ýollary bar we ýokary tiýlikli demir ýollary bar. Ýokary tiýlikli demir ýollar olar açyk, berkiräk, oňanky howpsuzlygy ulrak, oň ütköçükligi bar. Şoň üçin Türkmenistanda ýokary tiýlikli ýollar gurulmaly, ondan ýokary tiýlikli ýa-ni otlar gelmeli we Türkmen başyndan başlap Lewap, çel, Daşow araklary ýa-ni uly tiýlikli otlar gatnap adamlar gitmeli. Mysal üçin Fransada ine şeýle bolupdy. Şundan bir 800 kilometr bolar, ine Toulouse'dan mysal üçin Paryja barmak üçin 800 kilometr bolar, 3,5-4 saatda ýokary tiýlikli otlar bar ýa. Käbir ýerde 374 kilometr çenli ýa-ni tiýlikde gidýärler. Şo ýaly ýöne her stansiyada duran soň bular ýa-ni esas ul stansiýalarda duran soň o ýerde wagt alýar. Ýöne ul tiýlikli otlar samolýotyň ornuny tutýarda rahat ýagdaýda seni işläp ýa-ni gidip bilýän Paryja ýa beýlek döwletler ýa-da Ýewropada aýlanyp bilýän. Hemme döwletlerde bar, ösen döwletlerde. Türkmenistanam şoňa geçmeli, akıllı musul şäher gurmadan birinji bilen logistikany düzetmeli. Ve näme şu zatları üns berýär ýa logistikany düzetmesem, köçeleri, ýaplary, rekeşleri, howullary düzetmesek, logistikany düzetmesek, beýleki işler ýöremeýär. Isleýän ýerinde bir zavod fabrika açak bolsaň, sana ýollar gerek. Demir ýollar gerek. Sana ýa-ni logistikan wagt almaly, sen transportyň logistikan döwülmeli, hemme zat gülýär işlemeli. Şoň üçin
üns veren bolsaňyz bir ýerde jaý gurulýan bolsa şo ýere ýollar edilýär, şo ýere elektr energiýa, suw, gaz hemme zat çekilýär, kanalizasiýa çelli, onsoň adamlara berilýär. Şo ýaly zavod, fabrik kurjak bolsaň, logistikany birinji etmeli Türkmenistanyň içinde. Şonu etmeýän diňe jaýlar guryp, oň pullaryny alyp berseň, onda sen ýanky efektivnessini pes bolýar, umman. Şunu diýjek bolýan. Gelin iyini tomuş edelim, hormatly vatandaşlar. Ýanky indik videolara. Ine kabinet ministriniň içindäki sygynyp çykan maglumata görä, Italiýanyň kampaniýasy ýokary tezlikde hereket edýän uwtlary goýmak üçin şertnama hödürledi. Atalogul Serdar we Gurban Berdimuhammedow uwtlaryň bahasyny galdyryp bize 40%-nyň kontraktynyň pulunu öňünden berin diýip şol şert goýdular. Soň uwtlar goýan soň hökümet size hemme pullaryňy gaýtaryp berer diýdiler. Türkmenistana Italiýadan ýokary tezlikli uwtlar gelmäke onun öňürde uwtlar üçin täze demir ýollar, ýa-ni ýokary tezlikli uwtlar geçirýär demir ýollar etmeli. Şu demir ýollar Türkmenistanyň içinde etmek üçin, şu demir ýollar gurmak üçin 7,5 milyar dolar pul harç etmeli. O pulları niýeden almaly hiç kim bilen ok. Diýmek, sen şu günne 7,5 milyar pul tapyp yerlerde ýokary tezlikli demir ýollar gurmasaň, uwtlyny almak ýa-da şertnama baglanşmak entek ýyl bolýar. Bular bolsa ters bolýar. Birinji uwtlar bilen şertnama baglanşak bolýar, onsoň ýollar uzak bolýar. Uwtlar alanyň bilen demir ýollar bolmasa, uwtlyň ýöne durur da. O zatlara kan ünferlenok men şoň üçin diýen maliýe sowgatlyk, ykdysad sowgatlyk, siýasy sowgatlyk ine şu zatlara getirýär. Gatfer tap bolmaly. Hemme zadyň ölçegi bar we giýde çykdyryş bar, şondan çykmaz. Bular bolsa newden gazyň bahasy her wagt uly bolar diýip pullaryny çepe, saga stabilizasiýon fond etmeýän produktowy ýa-ni harit bankyny ýasaman, şu ýaly halkyň içinde egerde betbaçylyklar bolan ýagdaýynda derlew halkyň öňüne produktlar dökürýäri zapaslar ýok. Şoň üçin Türkmenistan häzir çaýkanyp başlady. Kabinet ministrdaky işlän adamlar gönaýdýar. Türkmenistan çaqşap ýatyr, atalogul dogry utuldylar. Dogry ýeňildiler diýär. Bular indi gulgasaýanam köp adam ýok. Öýlerem bilýär. Serdar Berdimuhammedow öňüne eltirin papkyladaky şertnama ýöne gol çekip ýatyr. Maňa soraw bermäň näme etdiň dedim, iş bitirin diýip ýa-ni gol çekip ýatyr. Men adım tutmaň diýip. Aýo düşünen ogam bilen ogam. Ol diplomat ýa-ni bilim bolansoň ykdysady soraw düşünen. Düşünýän bolsa Türkmenistan eýýem galdyk özgöçlük ederdi. Onuň kagaty bolsa düşünse de tejribe alyp düşünse de oň wagty ýok. Gitara çalmaly, triýa vurmaly, kep çekmeli, wagty ýok. Ne şu ýagdaý Türkmenistanda şoň üçin egerde özgöçlükler, Türkmenistan düzeler, gülýal bolar diýip garaşsaňyz, hormatly vatandaşlar ýalňyş ýaly. Egerde döwletde demokratiýa bolmasa, kanunlar we konstitusiýa işlemese, eger Türkmenistanda institusiýonal klimat gaty bolmasa, onda döwlet üçin pul tapmak gaty kyn. Ýöne şu zatlar bolan ýagdaýynda konstitusiýa işleýän ýagdaýynda Grajdan we Jenaýat kodekslary halkara kanunlara diň gelýän bolsa, Türkmenistanyň içinde kredit sistemasy, ýa-ni bank sistemasy işleýän bolsa, Türkmenistanyň içinde konvertasiýa bar bolýan bolsa, Türkmenistanyň içinde internet bar bolýan bolsa, Türkmenistanyň içinde kariýetler özbaşlak bolýan bolsa, pul tapmak mesele de dünýäde pul köp pullar niye var ya, niye de garanti var bolsa. Ine şu men aýdyp geçen dağıtlarmam esasy Türkmenistana we beýlik döwletlere pulun gelmegine, investisiýonly klimatyň ýokary bolmagyna garanti berýär. Şu dağıtları gurbanlygy bilmeli. Şu dağıtlar egerde edilse pulun problemasy ýok. Sen ýa-ni pul almak üçin tender belliýän, tender ikrar edýän-de şu tendere bir şert goýýan, pul ýok. Siz gurýaňyz ýylyň soňuna ine şu 30%-dan ýa-ni soň şu prosentni ýa-ni maliýe planyny goýýaňa, şu plan maliýe planynyň esasyna firmalar garz alyp gelip maýasyny goýýarlar.
işlerini edýär. Sebebi olaryň kredit alyp gelýär. Her bir zat öndürilende ol ýokurdan pul gaçanok. Bir zatyň pul ol. Ya kredit ya da şol firmaň rezerwi. Hiç yerde pul ýöne ýatanok işle ýapylýar. Şoň üçin şo pullar bilen gelenne olan berde ýanky durulsa ya elenmän ýyna pulundan bilmän otursa firmalar onda bankrot bolýar. Yani. Ol gaty hukuklar firmalar üçin. Şoň üçin Japoniýadaky yerleşen kampaniýalaryň Türkmenistana deshaly gurmak üçin gelenine şert goýupdyrlar. Hökümet kampaniýalary paýdaçylyk jemgyýeti bolmaly. Şol häzirki demir ýol diýdi, ýa-ni awia kampaniýalary ýa beýlik kampaniýalary, Türkmenewit, Türkmengaz hemme kampaniýalar paýdaçylyk jemgyýeti bolmaly. O paýdaçylyk jemgyýetiň aksiýalary arasy ýa-ni arky ýagdaýda alyp satyp bolar bolmaly. Türkmenistanyň kanunlary, halkara kanunlary deňgelmeli. Şo ýagdaýda biz pul berip bilýär diýip ine Japonlar şo şert goýupdyrlar. Şoň üçin Gurbanuly Berdimuhammedow bu nähil edýär? Şu güneçeli işlem sistema şeýledi. Bir topar gerekmejek binaly goýup, gelen adam agyzyna çarýar edýär-de pul goýup, biziň döwletimiz baý, gazymyz köp, hemme adamymyz köp. Adamlar ýa-ni firmalar şu zatlary seretmän, ýa-ni Türkmenistanyň içini öwrenmän pul goýup batdylar. Inni olar ýalat guturdy. Inni Türkmenistanyň ýa-ni etnik firma açylarına ýa etnik firma gelenine ol reytingde seredýär. Näme demokratiýa, diktatura, kanunlar näme işleýär, içiniň halky näme, halk bular aýyrsa bizim kontratlarymyz ýa-ni durur. Şoň üçin şu zatlary seredýär. Nide demokratiýa bolsa pulun ýa-ni möçgörüniň limiti ýok. Mesela için Ýewropada limit ýok. O proýektiň bolsa düşünüp bilsen berýärler. İşlep bolýar. Ýöne diktator döwletlerine pul gitmeýär. Mesela için senin Maroko döwleti. Maroko döwleti paçalyk döwleti. Ýöne kanunlary, käbir kanunlary Fransadan gowy demokratik kanunlary bar. Şoň üçin valyuta bar ýaşaýar. Şoň üçin fransuzlaryň bütün dünýäde şöyle pul barmy goýarlar. Mesela için Afrika köp döwletleri Marokoda finans sentri açyp başladylar. Sebebi kanunlar gowy. Şoň üçin şu kunna pul çekçek bolsa, ine men Gurbanulyga mesaj berýän, pul çekçek bolsaň birinji bilen kanunlaryny düzeltmeli. Halkara kanunlaryna ýakyn gelmeli, kanun dingelmeli. İkinci, Türkmenistanyň içinde qariýetler öz başlyk bolmaly. Isleýän adam öz hakyny gorap bilmeli. Konvertasiýa, ýollar, internet, açık girip çıkıp bolar ýaly. Ine şu şertler bolmasa ýuwaş-ýuwaşdan diktatura tupiýe bar diýirýär beton. Betony ýa-ni semka diýirýär. Ine şu boldy Türkmenistanda. Ine pul investisiýa gelmese, bular gazyny, newdini satyp, beýlik önümler satyp, şondan gelýän pul bilen Türkmenistan dolmak bilen. Paxta ýok, buğdoy ýok, yalan. Planlar bir 30-40% dolýar, galan 100% gürkedýärler. Onam ýa-ni arenda alan adamlar buğdoy ederek şalyk ýerler, şalyp satýarlar da buğdoyun puluny ýa-ni berýärler. Paxta bazarlara paxtaň puluny berýärler, tapşyrdyk diýip, o ýerde makinasiýa pripiska edip paxta öndürdi diýip, o ýerden başga makinasiýa dörýärdi. Şeýdip hatda hemme zat gülýärli, ýöne hakykatda paxtada o möçgörde eklenok, buğdoy eklenok, onu derek şalyk ýalar, başga önümler ekip şu ýaly arendany ýa-ni tygşypdyrak edip arendany dolundurýarlar ýerlerde. Ine. Hakykatda bir zat, hatlarda ýa-ni tekstlerde başgalar. Ine şu ýaly döwlet dolundurýar. Hakykatda bir zat ýa-ni san statistikasy ýöne Goskomstatda we Gurbanulyň ajans statistikasy, başga planetaň statistikasy. Ine şu ýaly Türkmenistanda nähili özgörüşler bolsun, nähili össün, egerde ýol başly, muňa ünsünmeler. Etnik guramany, döwleti dolandyrjak bolsaň, statistikany ýatdan bilmeli, nähili bolup geçýär, näme ütgüdüňde, nähili pokazatlar ütýär, halkyň ýagdaýy nähili, sosial ýagdaýlar nähili çözmek. Hemme zatlary öwrenmeli. Bular eden başladylar. Ine şu ýaly ýagdaýlar. Şoň üçin Türkmenistanyň
vekili bir ýa baranna şertnama çekip gaýdýarlar, bir topar ýanky bolçak gaýdýarlar, ýöne soň şertnamary işlemen şol çekilen dokumentini kagadyp galaýar. Baran ýerlerinde de eger firma açlar bolsa, kompaniýa bolsa 30% öňünden soraýar. Masarçylyk. Ol ýaly Türkmenistanyň ýanky şertleri kyn bolan ýagdaýynda 30% sormaly, 30% bermeli. Şu öz puluna gurup bize bir 5-10 ýyllar şonu ýuwaş-ýuwaşdan berer ýaly mümkinçilikler ber ýaly. Şolary gaýtyp olaň öňünden 30% almalylar, ýanky wzatka diýip gaýtyp şolary şertler döredip bir pribilni köpärtmeli. Näme şu ýaly ýagdaý. Hormatly watandaşlar, Türkiýanyň kompaniýalary bilen 20 san DSA gurmak diýip şertnama baglaşylýar. 404 milyard bahaly 20 san DSA, onun içinde Gap İnşaat, Belda, Polimex, Çakır, Şakın, Alpatan, şuraya başka firmalar, Fransa'nın firmadan var, başka devletlerin firmadan var. Aşgabat'ın içinde Balkan velayette, Nivit Dağı'da 18 kampanyalar yankı 2010 yıldan başla bir topar binalar oldu. Şu güne çelli, şolorun hataplaşılmadı. Käbirleri bankrot olup, bankrot derler, pullarını yitirip, encamlarını, burarlarını taşlak gittiler. Şu onun encamlarından, burarlarından yerli kampanyalar, Türkmen kampanyalar alıp, yani hükümet kampanyalar alıp, caylar kurup, onu son satta koyup, şunu sattılar. Yine şuraya betbaşçılık edip, şertnamanın etatına edilen işlerinin pullarını alıp bilmeyen kampanyalar gidip bizi tuğutları verip, o yerde bir yerde tuğutları verip bizim Türkmenistan'ın ağrını yıkırdılar. Şuraya masarçılık bilen, uturun, daşılık bilen şertnamalardan son Türkmenistan'ın şertnamalarını yerine getiren ve ıktıbarda tölökçü adını aldı Türkmenistan. Sebebi Stockholm'da, Avrupa'da, Türkiye'de tuğutları verip yani Türkmenistan'ı suud ediyorlar. Yine bunlar için Türkiye'den bana bir neçe kampanyalar haýyş etdi. Şöyle algymyz var Türkmenistan'dan şoň kömek edip 27 milyon, 45 milyon, yeni bir neçe milyon. Benim orada dedim, häzir hiç had edilen yok. Yine Türkmenistan'da demokratiya bolan sen baradan suuda dokumentdan koyarsın. Egerde pripiska yok olmasa, orada yani obyektin bahasy ulul 3 etse ululdurmadyk bolsa, onu ekspertize edip suud edip yani pulunu ýygyny alarsın elbette. Sebebi Türkmenistan bergisi bolsa onu hökümet Türkmenistan beremeli. Şoň üçin men diýen şol ataly ol Türkmenistan berge batyryp gitýärler. Pikir etmeň, täze gelen täze çözer. Eger täze gelen çözmese biz bermeli bolýar şonu. Biz hakyky pullarymyzy bermeli bolýar. Ya da Türkmenistan'ın mesela için teritoriyasını alanlar ya da botlarını alanlar bazat ederler bunu. Sebebi dünya kanunları işleyenler. Küçük yerimiz yok. Ol kurbanlığı kanunları seyretmeyen hareket ediyor. Ertesi kaç gitti belki devletler seyrediyor kanunları. Yine mesela için Rusya'nın seyredin 300 milyarda koyup pulunu arrest ettiler. Bolmasa onu yağcının bombası ama belki ama alınır. Arrest koydular, kızıllarını arrest ettiler. Türkmenistan'ı kıynam ederler. Täze devlet kurunup pulu kaç gitti, işlep başlasa pullarını arrest ederler. Şol yankı bergi bize yeni öňümizden çykýar. Şoň üçin şol ataly oğul ikisi Türkmenistan berge gatyp berkidip yankı Türkmenistan gelecek 10 ýyllarda diňe işlep bergini yapar ýaly bolmaly ýaly biz şol gatşak ýagdaýda aýyrmaly. Şol ykdysadetde Türkmenistan dol çökürdüler. Daşırt firmalar ve kampanyalar şertnamany bağlanışıp iş başlamaka 30% predaplata almasalar işlemeýärler. Türkiye'den Türkmenistan'a barjak kampanyalar öz ýurtundan pul çykaryp indi Türkmenistan'a zat gurmaýarlar. Gaýtyp men ýene birinkiler barsa pasol ya ilçhanaň başlygy ya da konsulun başlygy ya da hökümetten biri barsa gaçýarlar. Bizden pul soraýarlar, bular gaçýarlar, bizim pulumuz ýok diýip. Ul kampanyalar. Ataly oğul Kezzap Ferda ve Gurban Berdimuhamedowlaryň täze biznes skemasy açyldy. Men size düşündireyim. Yine awurlar
gaýynyň işgärleri, sülçüleriň üstülen halkymyzdan jatka alyp 50%-ni aşağıda galdyryp 50%-dan Serdar bilen Gurban Berdimuhammedow eltip berýär. Men şu skemany size düşündirýän näme şu bolup geçýär. Gaýdaky işleyen adamlar, mysal üçin etrap gaýda işleten sen etrap gaý işini bolsaň, sen 100 adam aýda jeda berilmeli bolsa, sen 100 adamlyk planyny ýerine ýetirýän, hökümete tapşyrýan, 250-300 adam saklayan, şol 150-200 saklanan adamlaryň jedalaryny nakt hökümden alýan, nakt görnüşinde, şoň 10-20% alýan da galan ýokur geçirýär. Ýani polis bölümi, ozam ministriň orunmasarynyň üstülen Muhammed ýani Hydyrowa berýär. Muhammed Hydyrowdan aşağıda 50% alýar. Muhammed Hydyrow şol köçede bizim halkymyzyň talanan pulunu bar Serdar Berdimuhammedow berýär. Siz aýdardymyz, murada o näýdi? Ministr we prezident pul berermi? Hawa berer. Näçip? Sebäbi Muhammed Hydyrowyň ogly Serdar Berdimuhammedowyň gyzyna öýlendi. Gaýyn tarapy bolýar. Şoň üçin. Ine ünslerim. Gaýdaky işgärler şey diýär. Ine awurdakylar näme diýär? Awurdakylar häzir ýani Muhammed Hydyrow Serdaryň gaýyny bolan oňa ygtyýarlyk köp berildi, haklar köp berildi. Inni MHM-de ýani prokuraturada gyrada galdy. Bular näme diýär? Baryp kezzapçylyk edýärdi. Hemmesini MHM-niň üstüne taşýar, prokuraturaň üstüne taşýarlar. Biz şoň adından geldik diýip adamlar talýar. Biznesmenleri, mektepleri, barlyklary, ýani baryan gurumlary, edaralary, zawodlar, fabrikler, hekimlikler hemmesini barlap ýörler. Tutsalara şo ýerde bir pulunu berse goý berýärler, bermese de ýani göni sülçätýärler, inni sülçü silkýär şuly. Ýani sülçän bir material tapyp, bolmasa ýani kanunlar, maddalar tapyp, Jenaýat kodeksindan ýani munun pul aljak bolup gorkudýar. Olan pul bermese, bul suda geçirýär. Prokuratura geçirýär başa. Onda prokuraturada 5 manat düşer şonu. Yani şeydi, burulan sistemi. Men häzir İçeri işler ministriň ýani biznes schemasyny aýdyp otyryn da. Şol alynan pullar awuryň sülçiň üstülen Muhammed Hydyrowyň orunmasyna baryp, gönü Muhammed Hydyrowa barýar. Şol aşağıda kim näme çalýar men toşna aýdyp biljekler, ýöne anyk aýdyp biljekler, ýöne Muhammed Hydyrow şol köçüde bizim halkymyzdan talanan pullaryň 50%-ni eltip berýär. Galany öýle paýlaşýar. Ine skema. Gaýy getirýär we awur bilen sülçüne getirýär. Ine Gurbanly kezzap Berdimuhammedow arkada lakamly mafiýanyň başlygy öz oglunyň arkadagy. Inni arkadagy Serdar Muhammed Hydyrowyň arkadagy. Inni Muhammed Hydyrow şol awurdaky işleýän we gaýda işleýän we sülçülerin arkadagy. Bul arkadak biznesi. Arkadak sistema biznesi. Arkadak korrupsiyon biznesi. Şoň üçin haçanda siz gahrman arkadagymyz kabinet ministri var ya ýeni bir ýere baran eşitdiňiz Watan programasyna. Siz dogry düşünmeli. Arkadak mafiya sistemaň ýolbaşçysy arkadak öz mafiya gurumasyna baryp şo ýerde pulunu alyp gaýýar. Kabinet ministri baranda şo ýerde pulunu alyp gaýýar. Dogry alyp gaýýar. Ine şular biznes bolýar. Hormatly watandaşlar, bize gowşan maglumatlar boýunça ine men öňüm aýtdym, ýaňjynam aýtdym, Muhammed Hydyrow Serdar Berdimuhammedowyň gyýynaly ýaňşan ogly öýleni şu gaýyn tarap bolýar, iki tarap. Gelin men size bir surat görkezeyim. Size gyzykly bor.
Neterdim hormatly vatandaşlar. Şu suratda ine Serdar Berdimuhammedow. Şol ýyzda duran ayal maşala ýa-ni men sezdiňde çep tarapdaky öz ayal bolýar, saq tarapdan şol Muhammed Hydyrowa oğluna çykan gyz bolýar. Men şol maşgalada şol Serdar Berdimuhammedowyň gaýyn tarapy ýa-ni Muhammed Hydyrow bolýar. İçeri işler ministriniň ýoluşdy. Ine şu ýaly maşgala biznes gurulýar. Olam bizim pullarymyza, olam halkymyzy talap, şol adamlar biznes edýär. Men öňüme aýdym, şular hakyky gumly türkmen. Öňki gumly metodlar bilen halky talap ýalar. Halky birinjiden talamaly, halky ösdürmeli, döwlet ösdürmeli. Döwlet ösen wagty seň maýlyň we oň maýlyň we hemmemiz baýýar. Bular bolsa öňki gurulmady bozup ýa-ni bir kepeçilik edip, bir kamçylyk edip, şonam ýokotdylar. Häzir Türkmenistanda bir topar zawodlar ýapylyp otýar. Sowet Soýuzynyň gurulan ýa-ni zawodlar ýapylyp otýar. Öň 1000-näp, 2000-näp adam işleýän bolsa, ýa-ni demir beton öndürýän zawodlarda häzir 100 gola adam işleýär. Öň ýa-ni hime zawodlaryna köp adam işleýän bolsa, häzir sağlagy adam işleýär. Bular zordan günü görýär. Türkmenistanda 70% zawodlar, ýa-ni neft gaz bolmasa, özlerini dolundurup bilen oklar. Ubytkada. Hakykatan bankrot yapılmaly. Ýöne sakraşenýa edip, o ýerden aýlyk bermän, o ýerden açyk edip, onu bozup, bunu bozup saklanyp gelýärler. Sebebi ykdysadyýat işlenmek, konvertasiýa ýok. Açyk ýa-ni ykdysady gatnaşyklar ýok, daşary ýurtlar bilen, içeri ýurtlar bilen Türkmenistanyň hemmesi gorkýar, maýa goýman gorkýar, investisiýa ýok. Näme ösjek? Halk garyp. Häzir awurlyň gaýlar Türkmenistan talaýar. Ünsüň Türkmenistandan deport edip dur, ýa-ni Türkiýeden deport edip dur Türkmen halkymyza. Türkmen halkymy esasy Türkmenistanyň benefisini berýän, profitini berýän ýa-ni Türkmen halkydy. Şu aýyna 150 milyony goly dolar Türkmenistana geçirýär. 150 milyondan 200 milyona goly dolar geçirýär. Şular galya bize karşı uğraşıyor diýip öz oturmagyna paltorup şonu deport edip şu pullardan kesildi Türkmenistan. Häzir Türkmenistanyň 10 çolak pullu gidemek öňkü ýaly mysal üçin 2019, 2018-de, 2020-de gidiş ýaly gidemek. Sebebi işläp bolanak, durnukly wagtda ýa-ni puluny jemläp bolanak. Mümkinçilik ýok. Türkmenistana bar otýarlar, köpelik otýar Türkmenistanda azatlykda ýaşan adamlar. Ol näme elter? Zıry bolýar. Sebebi onsuz halk galýar. Hatta halkyň içinde bize inanmayan, opozisiýa inanmayan adamlarym innaýdýar. Häzir bir zat bolar diýip. Bunu ýeňildi diýip günaýýar. Dürli ýa-ni gatlaklarda. Ünsüň vatandaşlar, Türkmenistanda wezipeler satylýardy. 32 ýyllap satylyp gelýär. Türkmenistanyň hökümetindäki wezipeler kommersiýa dukanyna ýaly her sen wezipeň bahasy bar. Şu dukanyna ýa harytlar satylýar. Ine iki kelleli prezident Türkmenistanyň hökümet guruluşyny dukan magzynyna öndürdi. Öň hekim etraf boljak bolsaň 100 miňläp berýän bolsaň häzir 2 hisse baha düşdi. 30 miňde ýa-ni etraf hekim boljak bolsaň bolup bilersiň. Vilayet hekim boljak bolsaň bir 150 200 300 miň berýän bolsaň häzir 50-60 miň geçirýär. Ministr boljak bolsaň 100 miňden 1 milyona çelli berilýärdi. Häzir 2-3 hisse baha düşdi. Bahalar düşüp otýar, alýan ýok, pul ýok. Gitdigiçe kıynaşar ýagdaý. Sebebi gurbany aldygyna pul gelýär, pul tapynça ýagdaýlar kyn bol. Ýöne pul berjege men aýtdym, näme şertde pul berler? İçinde demokratiýaň elementleri bolmaly, kanunlar işlemeli, konvertasiýa bolmaly, internet bolmaly, ýa-ni investisiýon klimat bolmaly. Şo ýerde kadiýetler öz başda bolmaly.
paýdaçylyk jemgyýetler bolmaly. Hökümet edaralary da paýdaçylyk jemgyýetler bolmaly. Huzurlaşdyrmaly hemme zady. Bazar ykdysadyny ýasam goýmaly, gurmaly. Ine şu zatları etmesen pulat bolany. Onu o ýurtda bu ýurtda maşynlik ýaly enterpreneur firmalar goýdy uğurlap gitdi. Inni olarum gelmeýär. Olarum gorkdy indi Türkmenistandan. Türkmenistan не платежеспособный. Yani төлökçilik yktydarlary ýok. Diýip pikir edýär. Ine şu ýaly. Şoň üçin ine şol men aýdan klasiki korrupsiýa ýa-ni awrulan gaýyşnik sülçülerin biznesi ýa-ni şeýle işleýär. Tez zat ötökün milli lider jenaýatçy arkada Kliçkaly Gurbanly Berdimuhammedow, arkadagy Ferdaryň arkadagy Ferdar içeri işler ministri bolan Muhammed Hydyrowyň arkadagy, gaýyn tarapy, içeri işler ministri Muhammed Hydyrow bolsa sülçüleriň, awrularyň, gaýyşniklaryň arkadagy. Öz ormasaryň üstünden pullar ýene. Ine skema. Gurbanyň skemasy şol. Haçan arkadagy sözüni eşitdiňizde şol arkadagy lakamly mafiya skemasyny diýip pikir etmeli. Näçe özüni arkadagy dagdy. Şuraya skemany saklanyň üçin. Arkada adyny goýanda şuraya skema hiç kim ýanyna baryp bilmeýär. Ne şu ýaly. Arkada atly korrupsiýa skemasyny Türkmenistan'dan arkadaş mafyası şeyle gurnollu ve halkı talap şeyle talap şeyle işleyer. Şoň üçin biz şonu düşünmeli. Indi haçanla Vatan Habar programmasyna şol arkada boýunça bir zat diýseler, şonu unutmaň meňçe. Ýa-ni aýdan söýledim. Hormatly vatandaşlar, başga da maglumatlar köp, ýöne efire ýa köpe men çekdim. Şoň üçin şu edepçe men efirimi tamamlaýan. Size ýene bir gerek ünsüňiz böljek bolýan Türkmenistan'a hükümet yok. Türkmenistan döwlet guruluşyny bular özgörüşdirip, ýa-ni vertikal gurup korrupsiýon sistemany döretdiler. Türkmenistan'da men ine dün Vatan Habar programmalaryny seyretsem, şu ýerde kabinet ministri Serdar Berdimuhammedow geçýär, ol ýerine ýetirýän hökümetiň ýolbaşçysy. Indi ünsüň parlamentiň, ýa-ni mejlisiň ýolbaşçysyna şu ýerde otyr, şonuň işgäri ýaly, şoňa söz berip, şondan daklanýar. Etdenlik döwletde birinji bilen parlament, ýa-ni mejlis, kanun çykarjy häkimet. Ondan soň ýerine ýetirjy häkimet. İkinji rol prezident we kabinet ministri. Prezident diňe, ýa-ni kabinet ministri dolundurylyp, ol bütün dünýä ýa-ni jemgyýetde döwleti prezentasiýa edýär. Ondan soň kadet şul parlamentiň, mejlisiň çykaran kanunlaryny şul ýerine ýetirjy hökümet ýerine ýetirýäni, ýetiren okmy. Ýetirmese kadet derhal elinden urýar. Indi söýlerim. İkinji rollaky prezident, kabinet ministriň başçyly. Kabinet ministri içerisinde şular gelip şunu atşot berýärler. Näme döwlet guruluşy? Döwlet guruluşy ýok. Demek döwlet ýok. Şoň üçin konstitusiýanyň işlemek. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde kanunlar işlemek. Şoň üçin Türkmenistanyň konvertasiýa ýok, internet ýok, işçilik, terk edip gitmeli bolýar, arkyň ýaşaşyk bolsaň, Türkmenistanyň içinde ýaşar ýalylar. Türkmenistanyna hiç il avantaj ýok. Diňe korrupsiýany etbilýän bolsaň, bir özüne bir çinovnik tapyp, şoňuň giýjegini Türkmenistan talap bilýän bolsaň, onu hemme zat bilýär. Başga alaç ýok. Şoň üçin her bir adam Türkmenistanyň içinden maglumatlar çykarmaly. Ve näçe köp maglumatlar çykarsa, şonça içi çalt düzelýär. Ýa bütün dünýä bilip başlaýar ve şol maglumatlara göre hereket edip, ýa-ni içinde de Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedowlara daşary ýurtlardan onun OBS'nin pretenziýaları şonu düzelt başlaýar Türkmenistan için. Türkmenistanyň daşynak maglumatlar, mysal üçin Türkiýanyň azatlygy, Rossiýanyň, Ýewropaň, Amerikaň beýlik döwletlerdäki
özgöçkü zatlar Türkmenistana iyi verip öz doğun anlaşmalar görkünmeli. Hem daşından informasiya girmeli. İçindäki görünmeýdir. He, biz şunu ýaly pokda ýaşap ýörüz. Şul ikisini kezap aýyrmasak bolmak diýip böküp turup şolu aýrýar. Biz iki taraplyň informasiýany gatnaşdyrmaly. Näçe şonu gatnaşdyryp bilsek, şonça da çalt bir ýeňişe ýeter. Inanyň. MHM'nin ve Gurbany Berdimuhammedowyň esasy işi Türkmenistanyň informasiýa diýär. Tapyn kim berýär? O nädi? Bütün dünýäden informasiýa gidýär gelýär, ýöne Türkmenistandan çykmalymış. O mümkin näl? Saklaman ýa-ni beklemek. Bekleýärdiler. Häzir beklep bolanok. Häzir bu internet ýatsaň sen 100% ýap bilen o interneti. 100% ýapanda hemme edaraň, kabinet ministriniň, aparat prezidentim çök ýa. Sen bütün dünýäden ýa kesin ýap. Oraya mümkin näl. Şo ýaly internet ösmedik döwletde özgöçlüğün ösüşem ýok. Hemme ösen döwletleriň birinji ýa-ni kommunikasiýasy gatçat tiýlikde kommunikasiýa bolup pikirler gatçat ýagdaýda ýa-ni ösüp bir netije getirilýär. Şoň üçin biz birinji bilen Türkmenistan içinden informasiýa paýlaşmaly. Gaýrat edin, ine bize beriň beýleki opposision hereketleri berende informasiýa alyp paýlaşyň öz araňyzda. TikTok, YouTube, hemme ýere goýup bolýan ýere bolsa goýun. Daşyndan informasiýa, näme gözel ýurtlar, näme baxt ýaşaýanlar, şolaram Türkmenistanyň görkünmeli. Türkmenler bilmeli öz ýagdaýlaryny. Onu bize ýeňmek ansat bor. Ýa-da bizim kanallarymyzda like koyun, hormatly vatandaşlar, paýlaşyň videolarymyzy we öz pikirlerinizi her wagt ýazyp duruň bizim efirlerimizde. Sizin pikiriniz bize gatwajyp indiki duşuklara çelli hormatly vatandaşlar hoş sağ olun. Indiki duşuklarda duşak nesip bolsa. Sağ olun.